Halime-i Sa'diye aydiye men Mekke-i Mukarreme'ge geldim diye. Ta çağı almadan çüreyim. Oham görsem Abdülmuttalib bir haybatlı olqan adam Resulullah zanın qaqası evimden çıktı diye. Oham aytdi, adın näme diýdi? Adım Halime diýdim. Oham taýfan näme diýdi? Men taýfan Beni Sa'd diýdim. Oham Abdülmuttalib aytdi, bah, Sa'dun ve Hilm nahat qowlenaneten adın Halime bolsa, taýfan Beni Sa'd bolsa, Halime diýdigi mehriban diýdigi, Beni Sa'd diýdigi gününen diýdigi. Nahat qowdenane bolýan diýipdir. Men ýamda bir ýetim oglanjyk ba, dädesi dünýeden geçdi. Sen şonu altan gowy boljak. Başga denanalary emdirýän denanlara aýdamda, ay dädesi ýok bolsa biz alyp gitjek däl. Näme üçin? Şon an'am berýän, kiri kärrek berýän, hoş bolup kärrek pul berýän dädesi, mun dädesi ýok bolsa onda bize kän pul berilmez diýip başga denanalar almardy diýipdir. Sen şonu altana gowy boljak diýipdir Abdülmuttalib. Ýönüşi taýinni bileýin. Başga denanalar almaýanmyşdyk, wagt görmeýäni şonu näder berip aljekka diýänmişdikler. Resulullah janın yalpylap duranyny görsele kuzuklap alyp gitsekler. Ah ne diýipdiňiz? Barıp şu çağany bir göreýlisini kuzuklap aljaklar. Gören akla. Ha dädesi ýok bolsa onu biz aljekka diýip gitýänmişdikler. Oham Halima Abdülmuttalib'e aydıptır, sen icade versen ben Adem'i ömürgene şeyin niptir. Adamsı bilen bile geliptir Mekke-i Mukarreme'ye. Oham, bolya niptir. Abdülmuttalib oturuptur gözleşip Halime'nin cevabını. Oham Adamsına var vaytır, Adamsay alağa ediptir. Alağa ediptir. Oham yine geliptir, gördü Abdülmuttalib gözleşip duran. Oham Halime aydiye, helümme sabi, en çağanı bir akideyin diýdim diye. فاستهل وجهه فرحا Abdülmuttalib yüzü yalfıllah verdi, gülü verdi. Mazali bu oğulcuğuma bir qowdenana tafıllı diýip. Hem Abdülmuttalib gel valli diýip meni ýerime düşürüp alyp gitdi diýe. Halimeň öýdi urrun berýär. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemi üçüncü emdiren hoşbaht gününden denana. Nesibesi bolan denana. Oham geli ve diýdi, Ämineň öýüne eltdi. Oham Ämine ehlen ve sehlen hoş geldin gel. Denana gel emdirýän denana diýip men öýe sally. Oham men aýtdym, men akitmeli çağam hani görsem diýip aýtdym. Oham Ämine aýtdy, ol osakda bar göreýil diýip aýtdy. Oham men ol osaka bardym, görsem bir yalpylap duranja, akda malafa dologly, etewinde ýaşyl düşegli, güllen owadan nurany oglanjyk görsem ukuda ýatydy diýip aýtdy Halime. Oham baryp görsem bir aňyrda bir nurany çağa ukuda yatydy. Oham oýandyramaýyp elimi gursagynda goýdum. Elimi gursagynda goýamda gözüni açyp güllü diýe Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Ah gözüni açsanda gözünden görsem nurlu dökülüpdi. Götere kana maňraýyndan gözüniň arasyndan okşap bıçağany özüm saklajak. Özüme kitjekmin diýipde göterip ogra berdim diýip aýtdy. Oham Halime-i Sa'diye aydiye mun göterip ogradym, inni bereketli yağı verdi men üstüme diye. Ulamala mun adyna irhas diýip aýtýarlar. Ýöne asli manasy keramat diýdik da. Irhas diýdigi bir ilmi tarapdan biljek bolsak, bir peygamberlik berilmäke bir kudratly görünse oň adyna irhas diýilýär. O keramat manasynda. Halime aýdiye Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem götürüp alıp gittim. Göğsümde zat süýt ýokdy, näme azdyk, hordyk, susuzdyk. Ol Resulullah'ı götürüp göğsüme alamda, ýöne gördüm göğsüm süýtden doly, çok çykdy. Om Resulullah'dan içti kanny, ýani başga süýtleş dogany da ba. Onu emdirdim, o da kanny. Inhe bilawer ulaqan bir keramat bolup düşdi. Oham Ademim özümüz açdyk, hewr horlukdyk. Ademim mar diýä başym bardy sagmaga. Diýen zat süýt ýokdy diýdi. Emme bir gedek baranda gördi, diýen ýelini şişipdi, ýöne çok çykdyk bolup diýen süýdi. Ondan da diýenne sagyp biz gününüp içdik. Hem çağamız doydu, hem Resulullah Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem doydu, hem özümüz doyduk, hem Adem doydu. Ay şo iyice yattık, şımatili şözürük yatmaptık, açlıktan, horluktan, çağamız da yatmardı. Uzak iyice de ağlava turardı deyiptir. Yeslafur gören Resulullah candan bereket bollu deyiptir. Erti ollu Mekke-i Mukarreme'de qallyk,
erti inni obamda gaşyn alyp gaýtmaly boldyk Rasulullah sallallahu aleyhi ve selleme. Bir arkasy baş, bir meriz eşegimiz wadi. Üstüne minip oğradyk. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemde kucağıma aldım, oğra verdim. Ol başga denanlyda sağa tapanı tapdy, tapmady, hemmemiz oğramakçy boldyk. Beni İsaq diýen taýfan denanalary. Ay eşegim bir qasygaty başgalaryň gözleşene. Oňam başga boýdaşlam aýtdy: "Ey Halima, sen bir ulagyň eşegiň öňküden fark etdimi? Bir meriz ýalypdy, arkasy yara ýalypdy." Onda men aýtdym: "Ýok boýdaşlarym, odal gelemde muňsynne bir nur ýokdy, muňsynne bereket ýokdy. Ah, inni muňsynne bir çağı ba, muňsynne bir bereketli bir çağı ba. Bizden iş ýok. Goýa meselen bir ol ulag Türkmen ulag diye minilýän dad. Ol eşek men üstümde seyyidul awwelin wal ahirin ma behterin adam ma diýip bir yarasy ýadyna düşmany ýortup barýan ýaly bolupdyrda. On be her hal owamyza bardyk diye. Oňam bizim gawarymyz, goýnumyz geçýimiz wady diye Halimaň özi gurrun berýän şu gurrunlar. Bula giderdiler, akşam aç gelerdiler odal. Emma inni bir mübarek çağa gelenden sonra bizim gawarlymyz goýun geçelimiz giderdi, doýup gelerdi. Akşam ýemem berdik gawarlym. Emma halkynky giderdi, aç gelerdi, ýemem yerdi. Halkymyň gurrunu derdi, bir de Rasulullah janyň bereketinden, kerametinden bolup düşdi diýýär. Muhim Halima aýdýa, bir ýaşa ýeterle berende açyk keplemäge durdy Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Ve kana la yamassu şey'en illa qala bismillah. Hiç kim öwredene ýönüşi her zat etjek bolsa, şu bir ýaşyndan başlady, her zat aljak bolsa, oturanna bismillah. Allah janyň ady bilen. Zol şuny aýdardy diýýär. Oham owamyza Beni İsaq diýen taýfan arasynda bütün gurrun bolly, ay bir bereketli çağı wa bolmaly. Owamyza ýaýrady hemme kişini Halimaň eline bir çağı wa biter bereketli çağı diýip bir meriz bolsa-da men çağamy alyp giderdi. Maly meriz bolsa-da alyp giderdi. Diýeti meriz bolsa-da alyp giderdi. Ya bir denany meriz bolsa-da alyp giderdi. Şu çağany şoň ýany eltende üstüne goýanna, elini goýanna şo wagt Allah janyň gudraty bilen şefaat tapaýan. Mun owan adamlary Halimaň öýüne bir bereket bar diýip geň bir zat bolup galdy. Aham Halime Sa'diýe aýdy, 2 ýaş doldurdy, bol bereket bilen biziň owamda ýylgynymydy. 2 ýaş doldurda näme bolýar? Süýt emdirmek wagty tamam bolýar, inni enesine täbil bermeli bolýar. Aham 2 ýaş doldurdy, enesine getirdik muni. Aham Äminäge aýtdyk: "Ey Ämine, bu çağdan bir aýrylşatymyz gelmeýär. Muňa bir öwrenşdik. Bir Mekke-i Mukerremede merizçilik ba, zaba ba, ulqan dertli ba. Sen bu çağany bir alyp gideýli. Bir Mekke-i Mukerremeň merizçiliklerinden gorkýar, ay iltimas edýär, haýyş edýär, ýene bir miktar saklaýynlar" diýip Ämine diýip berjekkä, "Çağam indimeden boldy" diýip. Biz de zol ısrar etdik, yalvardık, ahir ay bolýa da diýip bir de ejade berdi Ämine, bolýa alyp gidagan diýdi. Biziň yalwaryp durşymyzy görenni. Oham Halime Sa'diýe aýtdy, biz onu alyp gaýtdyk diýe. Ýene de oham getirdik, 5 ay 4 ay üstünden geçti. Oham bir gün Muhammedur Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem aýtdy. Jany ne diýdi? "Ya ummah, ey ene" diýdi Halime gaýdypdyr. "Helmin dogullum Şima süýtleş dogany Halimaň gyýdy. Anise wa o da Halimaň gyýdy. Rasulullah janyň süýtleş dogany. We bir Abdullah wa bir nesene aýtýar, Abdullah'ın adı Zamrah diýen adam diýip. Her hal şo dogullum günnüýlerde ýok, taňat akşamlary ne gelýär, ýerek gitýär diýip menden sorady diýe Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Halime de aýdypdyr, ola şo goýun makmana gitýärler diýip. Oham Rasulullah aýdypdyr, "Menne gidaýynna şola bilen heves etýän ýeke galýan" diýipdir. Bir ýaşynda keplep başlayan oglan 2 ýaş ýarymynyň içinde inni açyk keplep ýortup daýa wagty inni oglanjyk bolup ýortup duran wagtymyşda Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Oham men aýtdym bolýa, "Ertisen ne doganjyklaň bilen gidaga diýdim" diýip. Oham erti innamny ýagza sallam, "Owdy eýmaşlaryny, gaýmrak eýmaşlaryny giydirip iyi verdim" diye Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemi dogollary bilen. Oham ýolla bir taýadyk tapyp
asa edip çoban yancak bolup asany alakana yeni gitti şola bilen bile diye. Oham sürüner tarrak bolli birden görsem şol zamra Abdullah ulqan dogollary hütleş dogany aňyrdan ýortup gelýär, ýerinden başga dogollary ýortup gelýär. Hem ağlaýaly, hem derleýäli, hem gorkýaly. Wa umma, wa abata. Ay dat ene, ay dat diýdi ýetdi. Ay ýortup çykdyk, näme boldy diýdik. Onna ýet. Ol dogonymyz Muhammedi öldürdüler diýipdir. Gözümüz bilen gördük, şonu öldürdüler. Ay can oğlum näme boldy diýip aýtdym diýipdir Halima. Onna bir üç watiqa biziň aramyzdan götürakan alyp gidip defa çykaryp garny ýaty köýellerine gözümüz bilen gördük diýipdir. Ay Halima adam stavamşdyk, ýet ýortup bardyk. Görsek Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem defaňysyny du oham biri görüp şondan omryp ağlap ýortup gaýtdy diýipdir. Halime Sa'diye uzagyna gaşy. Oham ýortup geldi, uzakladım, maňraýyndan okşadım. Can oglum näme boldy diýip aýtdym. Onna Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem aýdypdyr. Dogollumyň arasynda duqam gelip meni alyp gitdiler, şu defaňysyna akitdiler. Ve men garnymy kamil ýardylar we bir ellerini künnüp bady, bir ellerini legen mady. Men bu külli içimden zatlar çykaryp sowjak suw bilen ýuwdylar diýipdir. Oham içimden bir gara zady çykarakany etberdiler diýipdir. Oham da aýtdylar: "Ey Habibullah, ve qala hada hazzu şeytani minke ya Habiballah. Summa qabbalu ra'si ve ma bayna aynayya." Oham men ey Hudaýyň dosty, şu şeytanyň taýy hal etberdik. Sana şeytanyň inni ýoly ýok diýip maňraýymdan okşap, ýüzümden okşap meni ýene tikip goýdular diýipdir. Halima aýtdyr: "Awiyam, agryam ýok, zat agyrdy ehsas edemek, awdy ehsas edemek, bir azan diýmek diýipdir, öňki anak bolupdy diýipdir." Qur'an-ı Kerimde bam şuurun ba. Bismillahirrahmanirrahim. Alam nashrah laka sadrak ve wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak ve rafa'na laka zikrak fa inna ma'al usri yusra inna ma'al usri yusra فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب الله أكبر. مثل القرآن الكريم ألم نشرح لك صدرك أي رسول الله إن قلبون يارمضك مديف. مثل القرآن الكريم ألم نشرح لك صدرك إن قلبون يارمضك مديف. bir tohar ulamalar şuna yorupdurlar. 3-4 tüysli tefsiri var elem neşrah leke sadrakın. Bir manası sen kursaňy yarıp, sen kalbyny ýuwdyk diýdi. Be her hal Resulullah janyň ömrüne bir neçe ulamalar aýtmışdyn. 3 gödekdägi biri 2 ýaşyndaqa, biri 20 ýaşyndaqa, biri Merat ýejesinde bir neçe ulamalar kärrek, bir neçe adamrak Resulullah janyň mübarek garny yarıp Qursagyny yardyk diýip ine kodu Qur'an-ı Kerimde de var. Elem neşrah leke sadrak. Ey Resulullah, sen qursagyny yarıp, sen için arasalap nurdan doldurmadyk mı diýdi. Be her hal ulamalar aýdýar. Şunu Allah Taala bir maddi vesaile maddi bilen görünüp duran Resulullah janyň mübarek içini, garnyny, qursagyny yarıp şey dililliginin delili ta inki gözle görsün ve tarihte sebit bolsun ve alem cihan gurrun etsin ki Allah Taala atık insanlığın gözünün alına onu yup arastalap indim melekine ulqan Kur'an-ı Kerim ince vahiy ince ul azamatlı nurdan şirim amadigi tapsın kalbi yalfıllap dursun nip amadigi tapsın nip seyyarlanıp dursun nip şu mahallan süitten kesilen güllerini seyyarlap koydukları da. Be her hal meni götürüp alyp gaýtdyk diye Halima. Oham Halimaň dädesi aýtdy diye ey Halima, muň medenneti bolly, bu çağa bir zat boljak, biz meni täwil berildik. Bu çağany enesine dädesine täwil berildik. Oham
bolýa dipdir. Oban adamlarynda bir gurrun bolupdyr, Muhammed'e jyn kakdyr, Muhammed'e näme bolupdyr, bir zat diýipdir, muny okutsa akydyn, muny näme akydyn. Ve her hal mani alqaytmakçy boldyk Mekke-i Mükerremäge diýär.